Päk dinimizde, Islam dininde çaga dünýä gelende gulagyna azan aýdylýar. Allahu Ekber diýip, Allaň ululygyny gulagyndan ýüregine gaşyn geçir diýilýär. Çaga dünýä gelende ýuwulýar, arlyga dolanýar, bir parça dolanýar. Oňam azan aýdylýar sag gulagyna, Allaň ululygy geçirilýär. Eý jemagatlar! Tä adam dünýeden geçýär. Tä adam her näçe ýaşasa, birje gün ýaşasa-da, bir ýyl ýaşasa-da, ýüz ýyl ýaşasa-da, tä adam dünýeden geçýär, eýni şo bernama ýene ýöriýär. Ýuwulýar, dolanýar we Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip, doga edip, ýene ýola salynýar-da. Allah Tagalaň musulmana, imanly bendelerine ulukan görnüp duran ak sylagy-da. Gelende we dünýeden geçende aklapjyk ahyretine gaşyn ýollap goýberilýär. Dünýä gelende-de şeýle we dünýeden geçende-de şeýle. Oňam men gysgarak geçeýin. Jynaza namazyň gürrüňi. Jynaza namaz parz. Hökmän okulmaly. Meýiti ýuwmak parz bolşy ýaly, meýiti jaýlamak parz bolşy ýaly. Musulmanlaň boýnuna şol. Bi ýöne birnäçe adam ýa birje neferde şony boýun alyp, ýuwup, kefenläp, okysa jynazasyny, başga kişiň boýnundan aýrylýar, hemme sogaby şo birje adam alýar. We illem ýuaddi ahadun ýe'semul jemi'a. Wel jemaat leýset bi şertis salah. Keza fi şerhil wekaýa wel hindiýe. Hiç kim okymasa, hiç kim şo musulmany ýuwmasa, hiç kim kefillemese, şony eşden adamlaň bir adam aýrylanyny gören we eşden günäkär bolýar hemmesi, heleý erkek, zenana erk adam. Biz jynaza namaz okymaga jemagat şert däl. Hamana bir ýerde bir adamyň ýoldaşy dünýeden geçse, bir ikijigmişdik birde dünýeden geçipdir. Ýeke özüň şony ýuwup, ýa kefenläp, ýuwup, kefenläp özüň Allahu Ekber diýip, jynazasyny okysaň, bä oňa jynaza okulmandyr, jemagat bolmandyr diýip bolmaýar. Jynaza namazy jemagat şert däl. Bir nefer-de bolsa okaýamaly, ýola salmaly şol meýiti musulman dünýeden geçeli. Parz, o jüre farzlara näme aýdylýar? Ylmy ady näme? Ylmy ady farz-e kifaýa diýilýär. Ýagny birnäçe adam şony boýun alsa, başgalaryň boýundan aýrylýar. Ýöne şo okaýan, şony boýun alan, zähmet çeken sogabyny özi alýar. Hamana bäş wagt namaz farz-e kifaýa däl-la, her kim öz boýnuna özi. Emma jynaza namazy okymak farz-e kifaýa, birnäçe adam okysa, başgalaryň boýundan aýrylýar. Ýöne şu taýy bar. Parz-da, ýagny parz diýdigi, eý jemagat, bir farzy bitirmek, hamana falan mesjitde jynaza bar, ýa tanyýaň, ýa tanyýaňa. Tükanyň ýapyp çyk şo aý parz, parz namazda şirket edeýin-de diýip, Elhamdülillah türkmen milletde ganymat bolsa tükanjyny ýapyp, ýa bir ýanyna şägirt goýup, ýa bir zat goýup, ganymat bolsa barjak bolýar, Elhamdülillah. Şoňa baryp şirket etýär-de jynaza namaza, okyýar, gaýtýar. Hamany 20 dagyga, 10 dagyga, 5 dagyga her näçe bolsun wagt alynýar. Şu taýyny bilmeli. Şo bir parzy bitirmek men bir ýazylan bir derman kep bar. Şo farzy bitirmegiň sogabynyň näjiredigini bilersiňiz. Resulullah aleyhisselam aýdypdyr, menden soň pygambar gelmez diýipdir. Emma her 100 ýyldan bir alym, bir Allaň dosty geler, adamlara dinini açyklap düşündirip berer diýipdir. Oňa pygambarymyzdan müň ýyl geçende Hindustandan bir teberrik adam döreýär. Oňa Hazreti Imam Rabbani Mujeddid Elfi Sani Şeýh Ahmad Sirhendi Kuddise Sirruh diýilýär. Şeýh Ahmad Sirhendi müňülenji ýylyň mujeddit diýýärler şoňa. Ynsanlara milliýunlarça nefer musulman bolup, şo zamandaky hinduň patyşalaryna çeli özüniň yz ýanyna teberrik bolup, sofy bolmagyna sebep bolan beýik ynsan-da o. Şol näme diýýär? Şoň bir Mektubat kitaby bar. Jildi ewwel Durrul Marife. Şu Hazreti Imam Rabbani aýdýar, Bir adam bir farzy bitirse, her farz bolsun we her haçan bolsun, hamana bir jynaza namaz okysa, bir adamda otak geçip halys ak ýürek bilen müň ýyl, hezar sal nefil okysa, şo parzyň sogaby kändir. Parz şujra erzeşli zatdyr. Bir parzy bitirmek müň ýyl nefil namazdan artykmaçda. Her parz bolsun. Megeriňki indi jynazaň gürrüňine gireýli. Megeriňki bir adam bolsa, jynazak baryp şirket etse, musulmanlygyň işleri behemisi hamana kazy bolup oturanmyşdyk töwereginde adam kän. Ýa bir alym adam mollalarynyň dersi behem iýjek bolsa, jynaza baryp şirket etse, mollalaryň nezmi behem iýjek bolsa, ýa şo jürek töwereginde elinde kän adamlaryň işi ýola düşýän bolsa, o jüre adam o işi bilen musulmanlaryň bernamasy bilen bolsa gowudyr. Ýöne umumy parzyň manasy şo jürekde. Ine jynaza namaz parz boldy. We şertu sihhatiha islamul meýit we taharatuhu we wad'uhu amamel musalli. Jynaza okuljak bolsa, meýit, şu aýrylan adam musulman bolmaly. Özi hökmän ýuwulan bolmaly. Ýuwulmadyk meýite jynaza okyp bolmaýar. Fykh Hanafida jynaza okyjak bolsaň şerti hökmän ýuwulan bolmaly. Biri-de ymamyň öňünde duran bolmaly, okyjak adamyň öňünde durmaly. Indi ştada bir mesele bar. Fe in kâne dufine bila guslin we lem yumkin ihrajuhu illa bin nebş sulliya ala kabrihi bila guslin li zarura. Eger bir meýit bir hepdelikden bärde jaýlanan bolsa, ýuwulmadyk bolsa, jaýlanypdyr-da başagaýlykda, ýuwulmandyr dim. Defn bolupdyr, jaýlanypdyr. Aýa şony açyp nebş edip Gabry ýaryp, gumlaryny kenara çekip, şony çykaryp ýuwup, oham okymalymy ýa gabrynyň üstünde okymalymy? Fykh Hanafida bir adam ýuwulmany jaýlanan bolsa, jynazada oklanakda häzir ýuwulanakda, şoň gabryny ýaryp çykarmak gerek däl, şon zarurat bolýa jaýlanypdyr we nebşe gabryda bir gowy zat däl, oham şondan üçin üstünde baryp okymaly. Bihilafi ma iza lem yuhel aleyhi turab, fe innehu yuhraj fe yugsel, sümme yusalla aleyh. Emma gum guýulmandyr. Ýöne jaýlanypdyr, ýöne ýuwulmandyr we okulmandyr. Onda çykaryp, ýuwup, oham okymaly. Ýuwulmak şert-de, şony aýtjak bolýas. Ýuwulmak şert. Emma, Welew sulli aleyhi bila guslin, jehlen meselen. Ve la yahruc illa bin nebş tuadu li fesadil ula. Ve qile tenqalibul ula sahiha inde tahakkukil aciz fe la tuad. Keza fi fethil kadir li ibnil humam. Emma bir adam hamany bilmeýänmişdik. Ýuwmany jynaza okypdyr, jaýlapdyr-da. Ýuwmandyr, jynaza-da okypdyr, jaýlapdyr. Onda jaýlanypdyr-da, gum-da guýulypdyr. Ýuwulmany okulypdyr we jaýlanypdyr. Onda gabrynyň üstünde jynaza gaýta okymaly. Emma okyma kyn bolsa, gaýta okymak kyn bolsa her uzur sebepli, Fykh Hanafide bir tor ulamala şoňa jynaza okuldy hesap etmeli, gaýta okyjak bolup kynçylyga düşüp ýörmeli däl diýip Fykh Hanafiň gürrüňiniň işi. Çaga dünýeden geçse näme? Çaga dünýeden geçmek meselesi aňsatjak. Eger enesiniň göwresinde jan beren bolsa, ýagny dünýä gelende hiç ses etmändir, täherrüki ýokmuşdyk. Enesiniň göwresinde jan beren bolsa, ýagny dünýä gelende ses etmändir, hiç bir täherrük gymyldamadyk bolsa, ýuwulmaly şo çagany. Bir musulman at-da dakmaly, yslamy, kurany at dakmaly, jynaza-da okulmaýar. At dakmaly, şoň enesi, dädesi, agasy biri şoňa bir musulman at dakmaly. Oňam özünde ýuwmaly, jynaza-da okulmaýar. Emma dünýä gelende ses eden bolsa, ýagny täherrüki bar, gymyldan bolsa, jany bardygy belli bolan bolsa, oham jan berse, munda at dakmaly bir musulman at, tä kyýamatda falanyň ogly diýip turzular ýaly, at dakmaly we ýuwulmaly we jynaza-da okulmaly. Bes, enesiniň göwresinde jan berse, ses etmäni, gymyldaman dünýä inse, onda jynaza okulmaýar, emma at dakmaly we ýuwulmalydyr. We ahyrky meselesi jynazaň okymaly formasyna. Eý ýaş dostlar! Eý hajy dädeler! Eý olakan agalar! Jynaza namaz beýle aňsatjak, emma bilmeýän näme üçin uly millet şony geň görýär we kyn görýär. Bir agyr namaz ýaly-la. Jynaza namaz bir şerte dik durup okymak. Uzuryň ýok bolsa dik durup okymaly. Ine aňsatjak. Bula bir. Ikilenji şerti-de dört tekbir aýdylmaly. Tamam boldy. Kullu tekbiretin kaimetin makame rekatin. Keza fid durril muhtar. Jynazada näçe tekbir aýdylýar? Dört tekbir. Şoň her bir Allahu ekberi bir rekat hesapda. Her Allahu ekberi bir rekat hesap. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber. Ýöne indi dört däne Allahu ekber parz. Dik durup bilmeýän bolsa oturyp aýdamaly. Awalky Allahu ekberde näme okulýar? Aňsatjak. Allahu ekber, Subhanaka okulýar. Oňam el galdyrman ikilenji gezek Allahu ekber, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed okulýar. Ettehiýatudan soňra Allahümme salli ala Muhammed. Üçülenji Allahu ekberden soňra. Özüniň bir okulýan dogasy bar-da, bilmeýän bolsaň näme? Gözle Fykh Hanefi aýdýar şuny. We in lem yuhsinhu, yezkuru ma yed'u bihi ba'de teşehhud, keza fi bedai'is senai. Awwalky Allahu Ekber, Subhaneke Allahumme we bihamdike okulýar. Ikilenji Allahu Ekber, Allahumme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed kema salleýte, Allahumme barik ala Muhammed ta ahyr okulýar. Üçülenji Allahu Ekber, öz okulýan dogasyny bilmeýäňde, Allahumme agfirli we li walideýe we li ustazi we li jemi'il mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat. Şu ettehiýatydan soňra okaýan dogaňy okaýamaly. Dördülenji Allahu Ekberden soňramda hiç zat okulman salam berilýär. Indi sadaja gaýta aýtsak, Allahu Ekber, Subhaneke, ikilenji Allahu Ekber, Allahümme salli ala Muhammed, üçülenji Allahu Ekber, Allahümme agfirli we li walideýe we li ustazi, dördülenji Allahu Ekber, salam-da, hiç kynçylygy ýokdur. Näme diýip kän namaz bilmän gezmeli hom? Özi farz. Özi Allaň ulakan buýrugy. Ýene bir gezek aýdyn. Allahu Ekber Subhaneke, Allahu Ekber Allahümme salli ala Muhammed, Allahu Ekber Allahümme agfirli we li walideýe, Allahu Ekber salam-da. Hiç kemi ýok-da şu jynaza namaz. Asla kemi ýok. Bilmeýän bolsa şeýdip okaýan bar. Dogry fykh Hanefiýede köp gelip dur.